UNICEF'in bellemegine görä, Türkmenistanyň çağalary adyndan 3 howply howa hadisasy bilen yüzbe-yüz bolýarlar. Däde hasabatda Türkmenistanyň çağalaryň howa bilen baglanşykly ýangynly ıssy, howanyň hapalanmagy we gurukçylyk ýaly howplara ýokary derejede sebäp bolýanlygy we ýurdun taýýarlygy goşok ýagdaýda döwe nöwtalýar. O ýerlerde ýaşaýan çağalar has ejid ýagdaýda hökümet çağalaryň garyplygyny ölçemeýär. Däş ýaşa çelinde çağalaryň ölümi sebitde iň ýokarydyr. Esasy howplar günüň jowdasy çağalar üçin iň uly howpdyr. 35-80 gradusdan ýokary ıssy gün urma, tosuldanma, göwreli aýallar we bäbekler üçin howplaryň artmagyna sebäp bolup biler. Daşky gurşawyň howasynyň hapalanmagy dem alyş we immun ulgamlaryna täsir edýär. Gurukçylyk, soňy ýetmezçiligi ýylatyň iýmit howpdullygyna täsir edýär. Çağalary gowramak üçin Türkmenistanyň hökümeti sosial hyzmatlarynyň döwrewaplaşdyrylmagyny, ulma barlygy işleri iler tutmaly.